wadalarym her hal gozga kalmay. Ömrüm para nälaşlykdan. Sebäpsizce el çekmegimiz dogrumy? Bagtly günlerimizden, bagtly ýaşlykdan. Ahmyrlara boglanmaza degýärmi? Bir-bire çıkaraly boşlukdan. Gel gaýtadan bedäli bu dünýäni, bagtly günlerimizden, bagtly ýaşlykdan. Ejizlemek ýokdur, hak çyn sevgide. Duygularymız elülmesin joşmakdan. Evlenip durmaly munna gaýgyda, bagtly günlerimizden, bagtly ýaşlykdan. Bagtymyzy eziyetlere çalyşmaly. Yürekler galmasyn aradaşlykda. Oýlanaly, soň etmäli puşmany. Bagtly günlerimizden, bagtly ýaşlykda. Oýlanaly, galaýmaly ahmyra. Bagtsyz günlerde, bagtsyz ýaşlykda.